Türkmenistanyň Senatçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň agzasy Balkanava şeherindäki Batlyk Adam Hususy Kärhanasy öz öňürýän durly ölçeklerdäki ýüplüklerini içerki we daşarky bazalara uğratmakla çäklenmän. Eýsem olary bir kemsel boýamak we durly görnüşli jorap jebitlerini taýýarlamak işlenem bugün ýokary kil taraplarına laýyk alyp barýar. Hususy kärhananyň öz ekin meýdanlaryna ýetişdirilýän ak paýta ýokary kil derejesine eýe bolup, ondan alynýan önümler ekologik taýdan arassalyk bilen tapatlanýar. Olaryň aglabaty dokma önümçiligi üçin çiğ mal bolup hyzmat edýär. Hormatly prezidentimiň hususy işgörleri barada edýän aradalaryndan uklanýan Batlyk Adam Hususy kärhanasynyň hünärmenleri alyp barýan giň gerimli işleriň meşhuryny barka artdyryp, täze sepketlere eýe bolýarlar. Kärhananyň beýleki bölümlerine oturdulan paýta süýümünden ýüplük egirji, taýýar ýüplükleri boýamaga niýetlenen hemde zorap örüji injamlar Ýewropa döwletleriniň önümleridir. Kärhananyň Şwitsariýanyň we Ýaponiýanyň öňde barjy kompaniýalarynyň injamlary bilen öpüşen edilen ýüplük önümçiligi bölüminde zähmet çeken hünärmenleriň ýylyňsyz ihlaslar netijesinde taslama kuwatlygyna laýyklata her gije gündüzde 10,5 tonna gola ýüplük taýýarlanýar. Ýokary kil üngülerine laýyk öňürilýän durly ölçeklerdäki ýüplükleriň daşarky bazalara çykarylýan meşhurylarynyň bökdünçe satyn alynýanyna bu soňçly hakykatlar. Hususy kärhananyň boýak hemde zorap önümhanalaryna alınıp barýan işler hassa gowanyjydyr. Has kämil injamlarly öpüşen edilen boýak bölüminde her kuwata her gije gündüzde durly renklere boýalan ýüplükleriň umumy meşhury 5 tonnadan bolýar. Iňmir kämil injamlar ornaşdyrylan jorap önümçilik bölümine bolsa her gije gündüzde taýýarlanýan jorap jebitleriniň sany 50 000 ýetýär. Bu bölümdäki taýýarlanan jorap jebitlerini ýuwuji, gowradyjy, ütükleýiji hemde olara görnüş beriji kämil injamlaryňdyr tilsimatlarynyň ählisi ýerli hünärmenler tarapyndan başlanykly işledilýär. Hemişeli bir taraplamanyň 30 ýyllyk bayramçylygynyň uly dawra bilen bellenjek halkara paraýa haçylyk onaşmak ýerine ýokary zähmet üstünliklerini wetseýän Batlyk Adam Hususy kärhanasynyň hünärmenleri halal zähmet çekip, daşarky bazalarda bäsleşige ukyply önümleri taýýarlamaga giň mümkinçilikleri öderdip berýän gahrman arkadamyda hemde arkadalyk gahrman serdarymyda pek ýürekden alkyş aýdýarlar.